Gepleşmediň başynda Türkmen halkynyň milli lideri, Gahryman Arkadamyň hormatly prezidenti bala, Ferdar Berdimuhammedow iweren hat bilen tanış edýär. Onu şeýle diýilýär. Şuňur hormatlanýan Türkmenistanyň prezidenti, Sidik halkara parahatçylyk we ynanşmak ýylynyň toýly günlerindäki halkara ähmiýetli taryhy waka. 2025 ýylyň 21 martyny Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň New York şäherinde Birleşik Milletler Guramatynyň baş assambleýasynyň 79-njy sessiýasynyň 61-nji plenar mejlisinde ýurdumyň başlangyjy bilen Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygy atly kararnamanyň bir agzdan kabul edilmegi münasibetli Türkmenistanyň halk maslahatynyň adyndan tüýsürekden utlaýan. Siziň janyňyzyň sag ömrüňiziň uzak bolmagyny, garaşsyz watanymyzyň halkara awraýyny beýgeltmek, müň ýyllyklardan göz başalýan parahatçylyk söýjülük, beýtaraplyk ýolgullarymyzy dawalandyrmak ugruna alyp barýan giň erimli işleriňizde mundan beýlägem uly üstünlükler ardy edýän. Hormatly arkadagly Gahryman Serdarymyz. Garaşsyzlyk ýyllaryny Birleşik Milletler Guramatynyň baş assambleýasyny ýurdumyzyň başlangyjy bilen kabul edilen ilkinji kararnamady Türkmen beýtaraplygy bilen baglylar. Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Beýik Saparymra Türkmenmaşy hemişelik beýtaraplygymyň düýbini tutmak bilen 1995 ýylyň 12 dekabrynda Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygy atly kararnama Milletler Birleşigine şol wagtky agza ýurtlaryň 180 tarapyndan ilkinji gede kabul edildi. Täze galkynç we beýik özgertmeler eýýamynda 2007-nji ýylda Sowetiň ähli döwletleriniň gollamagyny Birleşik Milletler Guramatynyň Merkezi Aziýa üçin öňünäç diplomatiýasy boýunça Sowet merkeziniň dördülmegi ýurdumyzyň awraýyny hasam belende göterdi. Döwlet adam üçin diýen şaharymyz bilen giň erimli özgertmelerimizi amala aşyrmakda möhüm ädim boldy. Berkarar döwletiň bagtyarlyk döwrüni, halkyň arkadagly zamanasyny baky beýtaraplygymyň şanly 20 ýyllygy bellenlen beýtaraplyk we parahatçylyk ýylyna, ýagny 2015-nji ýylyň 3-nji iýuny Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygy atly kararnama 190 döwletiň bir agzdan gollamagyny ikinji gede kabul edildi we şunuň bilen beýtaraplyk syýasatymyz hasam berkidildi. 2017-nji ýylda Türkmenistanyň başlangyjy esasyny Birleşik Milletler Guramatynyň baş assambleýasy 12-nji dekabr halkara beýtaraplyk güni hökmüni aglan etdi. Beýtaraplyk bayramynyň halkara derejesine eýe bolmagy bütün dünýäde parahatçylyk söýjülükli syýasatymyzyň dawarlanýanygynyň nowatdaky suwtnamasy boldy. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň galkynçda urundy. 2025-nji halkara parahatçylyk we ynanşmak ýylyna hormatly arkadagly Gahryman Serdarymyz, siziň baştonlugyňyzda hemişelik beýtaraplyk derejemiziň ini 3-nji gedek degişli kararnama esasyna ikrar edilmegi, beýtaraplyk syýasatymyzyň münasip dowam etdirilýändigini, ýurdumyzyň halkara derejesindäki adawraýynyň barha ýokurlanýanyny, ähli parahatçylyk üçin etmek boýunça taglalarynyň dünýäde giňden gollanýanyny aýdym görkezýär. Hormatly arkadagly Gahryman Serdarymyz, Türkmenistanyň beýtaraplygy diňe bir türkmen halkynyň däl eýsem bütün adamzadyň gymmatlygydyr. Parahatçylyk we ynanşmak rawaşlandyrmagyň möhüm şertdir. Beýtaraplyk bütün dünýäde parahatçylygy ünleýän, halklar dost soňlugy, agzybirlige çagyrýan, hemde insanperwerligi wagt edýän görülgelerimizi dünýä ýaýýan taglimatdyr. Siziň parasatly baştonlugyňyzda bu taglimat edil watanymyzyň beýik geljeginiň şanyny döredýän we gurýan merdany halkymyza ýeňişler gadanmagy ruhy güç berýär. Halklaryň arasynda parahatçylygyň ötüşüň bäkwidine hyzmatlaşygyň ýoly goýulmagyna öýdara düşünşmäge we ynanşmagy oňy täsir edýär. Birleşik Milletler Guramasy bilen parahatçylygyň howpsuzlygyň bäkwidine hyzmatlaşyk ilerletmek siziň alyp barýan daşary syýasatyňyzyň esasy urlarynyň biri bolup, ýurdumyz hemişelik beýtaraplyk hukuk ýagdaýyna, parahatçylyk söýjülük, hoşniýetli goňşulyk, özara hormat goýmak, diň hukukly hyzmatlaşyk ýolgularyny esaslanýan daşary syýasy ugry ýygyderli durmuşy geçirýär. Siziň insanperwer daşary syýasatyňyzyň netijesinde ýazyrky döwürde hemişelik beýtaraplyk hukuk ýagdaýymyz hil taýdan täze dereje çykýar. Türkmen beýtaraplygynyň sewitdäki şeýlede dünýä derejesindäki ähmiýeti barha artýar. Siziň döwletleriň arasynda parahatçylyk we ynanşmagy berkitmäge gönükdirilen çagyrışlaryňyz gymmatly başlangyç hökmünde halkara birleşigini giň gollawy bolýar.
Türkmenistan hemişelik bir taraplık hukuk ýagdaýynyň ýolgölerini ilmidama ıgrarlar. Ýurdumyz bir taraplygyn, barakaçylyk söýjüligiň, hoşniýetli goňşulugyň öz daşary siýasatynyň özüni bolanlygyny we şeýle bolmagyny galýanyny iş ýüzünde hemişe suwd edip gelýär. Aşgabat şäherine Birleşmiş Milletler Guramatynyň merkezi az üçin öňlaş diplomatiýasy boýunça Sewit merkeziniň alyp barýan işleri. Türkmenistan Birleşmiş Milletler Guramaty strategik maslahat beriş geňeşiniň döredilmegi, ýurdumyzyň başlangyjy esasynda halkara gün tertibiniň möhüm meselelerini değişli kabul edilen kararnamalaryň onlarçasam munyň anyk suwutnamalardyr. Hormatly arkadagly Gahrman Serdarymyz. Sizin parasatly başlanýyňyzda Türkmenistan adamdadyň umumy bähwitleriniň hatirasyny dünýä döwletleri, awraly halkara guramalary bilen giňden hyzmatdaşlyk edýär. Siyasi, sewda iqtisady, ulug ilmi çehdiki, miden insanperwer hemde beýleki ugurlarda taslymalaryň we maksatnamalaryň durmuşa geçirmegine işe gatnaşýar. Yer ýüzüne parakaçylygy durnukly ötüşi üpşün etmäge, howpsuzlygy, asudalyk putulandyrma hemme tarapdan ýardym berýär. Hemişelik bir taraplyk siýasatyny alyp barýan edil watanymyz bugun ähli ugurlar boýunça ýokary depginler bilen ösýär we özgörýär. Türkmenistan agzybirligiň, dostlugyň, asudalygyň, hoşniýetli goňşulugyň ýurt hökmüni dünýäde giňden tanalýar. Sizin taýlaryňyz bilen dünýäde ähli parakaçylyk we durnukly ötüşi üpşün etmek babatda bir taraplamynyň alanlaşdyrjy ýörülgeleriniň ähmiýetiniň barha artýanyny mehriban halkymyz çäksiz buýsanýar. Hormatly arkadagly Gahrman Serdarymyz. Siz 2025-nji ýylyň 27-nji martyny Birleşmiş Milletler Guramatynyň baş assambleýasynyň 79-njy sessiýasynyň 61-nji plenar mejlisinde ýurdumyzyň başlangyjy bilen Türkmenistanyň hemişelik bir taraplyk atly kararnamanyň bir agzdan kabul edilmegi münasibetli Türkmenistanyň halk maslahatynyň adyndan ýene bir gezek tüýsürekden utlaýan. Sizin janyňyzyň sag ömrüňiziň uzak, ýyl ýurt bähwitli, umumy adamdat ähmiýetli başlangyçlaryňyz mundan beýlägem rowanç bolsun. Goý, garaşdy, hemişelik bir tarap döwletimiziň yer ýüzündäki adawraýy, şan şöhraty hasam belinde galsyn. Sizi hormatlamak bilen Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, Gahrman Arkadag, Gurban Guly Berdimuhammedow.